Aşgabat şäheriniň günü münasibetli paýtagtymyzda köp gatly hemde kotej görnüşli ýaşaýyş jaýlarynyň açylmagy, garaşda da baky beýtarap Türkmenistan, Bedow batly Atmuradyň mekan ýylynyň şanly wakalarynyň many-mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. Paýtagtymyzda toplumlaryny esasy ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamanyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, halkymyzyň watanymyza ak mermerli paýtagtymyza bolan buýsonjyny, uwanjyny artdyrýar. Berkararlyk etrabynyň çägine bir sany 5 gatly 60 öýli, hemde bir sany 5 gatly 80 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň açylyşı dabarasy, medeniýet we sungu dussatlarynyň hemde çağılar dürüjülük toparlarynyň aýdym saatly çykyşlaryny utgaşdy. Bu ýerde türkmeniň jaý toýuna maksus milli däp desturlar ýerine ýetirildi. Çağılaň milli oýunlary oýnaýan pursatly gadymdan gelýän milli mirasyň häzirki döwürde aýagly saklanyp, dowamaty atarlýanynyň beýanyny öwrülim. Ýaş nesliniň bagtyrlyk döwürmede wasp edýän goşgulary täsirli ýanlany. Davarada çykyş edilen beleýşi ýaly ýurdumyzyň mukaddes garaşdygynyň 35 ýyllyk hemde Aşgabat şäheriniň 145 ýyllyk bayramlaryny besenýän şu ýylyň şygary gözelligiň okunly ötüşiň nyşany hasaplanýan Behişdi Bedowlaryň adyny götermegi, ähli bagtyar halkymyzy täze zähmet üstünliklerini, watanymyzyň ötüşini, awray mertebesiniň beýgelmegine goşunt goşmagy ruhlandyrýar. Dünýäniň owudun hemde ýaşamak üçin amatly şäherleriniň bir hökmündäki ornuny barha potolanýan paýtagtymyň gözelligine gözellik goşýan hemde halkymyň durmuş derejesiniň hasam gowranmagyny möhüm ähmiýeti bolan binalaryň gurulşynda ýokary hili gurulşyk serişleriniň ulanylmagy, işleňe täzeçil tehnologiýalary esasynda ýoly goýulmagy wajyp talap bolup durýar. Ýaşaýyş jaýlarynyň täze öýelen bagtyar maşgallara dawarly ýagdaýda öýleň açarlary goşuryly. Açylyş dawarsyna gatnaşan mehmanlar döwri wagt öýlerde döredilen mümkinçilikler bilen ýakynan tanyş boldular. Ak mermerli paýtagtymyzda üstünlikli durmuşa geçirilýän ýeri meşhurly gurulşyklary ýaşaýyş üçin ähli amatyklary özünde jemleýän, depkinli ösýän şäher hökmünde baş şäherimiziň derejesini hasam putulanyrýar. Täze jaýlardan öýermek bagty meseleden başgalardan döwletli ojaklaryny ulaşatlyk hem buýsonç bilen toý tutuldy. Täze jaýlarda ýaşaýjylar üçin häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyk gelýän ähli şertleri göz öňünde tutulupdyr. Döwri we ýaşaýyş jaýlarynyň ýanyşyk ýerleri awadanlaşdyrylyp, bu ýerde çağılan oýun meýdançasy, medeni köpçülik şäherlerini hemde dawarlary geçirmek üçin şeýle beýleki tehnika desgalar bar. Oňoýluluk, amatlylyk, gözellik, ygtybarlyk hemde öňdebarjy inženerçilik tehnika çözgütleri, ekologiýa ölçüleri, ýurdumyzda gurulýan ýaşaýyş toplumlarynyň dolanýaryş, senagat, sport we durmuş binalarynyň ulag düzüminiň desgalarynyň baş alamatydyr. Şäheriň bagtyarlyk etrabynyň çoğunly ýaşaýyş toplumyny bir wada 2 gatly 5 otogly 78 sany kotej görnüşli ýaşaýyş jaýlarynyň açylmagy, ýurdumyzda halkyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarylmagy urny döwlet derejesine alada edilýänini görkezdi. Munyň özi Aşgabat şäheriniň günü münasibetli geçirilen bayramçylyk çäreleriniň ähmiýetini hemde derejesini hasam belende göterdi.